Bu videoda turlu döwletlerdäki iPhone bahalaryny deňeşdirmek isleýär. İlki bilen Türkiýany saýladyk. Türkiýeden en mäňizde salam. Bugün size videomuzda iPhone 14, 14 Pro, 14 Pro Max bahalaryny tanıştyrarys. Gelin onda başladyk. iPhone 14 31.000 TL, iPhone 4 Pro 40.000 TL, iPhone 14 Pro Max 44.000 TL ve indi gelin iPhone 14 satın almak için ortalama 4 ay, iPhone 14 Pro için ortalama 6 ay ve iPhone 14 Pro Max için 6,5 ay işlemeli bolýar. Salam dostlar, görmýärdiňiz. Bugün biz Dubayda iPhone bahalaryny öğrenmäne geldik. Bugün iPhone 14 Pro Max'ın 256 GB'ı yaklaşık $1400. iPhone 14 Pro $272. Şolar ýaly 14 Plus получается $1200. Bu da yaklaşık $1000 bolýar. Ähliňize Hindistan ýurdundan salam. Bu dükanda häzir iPhone 14'ün bahalary bilen sizi tanıştyrmakçy. iPhone 14 Pro 125.900 rupi, iPhone 14 Pro Max 135.900 rupi, iPhone 14 74.900 rupi, iPhone 14 Plus 84.900 rupi. Gelingini bolsa ortaça aýlyk bilen olary näçe wagtda gazanp bolýanyny görelim. iPhone 14 Pro almak üçin 4 ay, iPhone 14 Pro Max üçin 4,5 ay, iPhone 14 üçin 2,5 ay we iPhone 14 Plus üçin 3 ay işlemeli bolýar. Dostlar, görmýärdiňiz. Indi gelýäs Amerika iň soňky video. Bärde näçe gün işlemeli, näçeden bahasy Amerikada. iPhone'dan bahasy faktalar giren görkeden. 14 Pro'dan başladı. 14 Pro $1000 dostlar. Ve 14 Pro Max'da $1100 dostlar. Bunun için şunun için 6 gün işlemeli bärde. Bunun için de 7 gün dostlar. Şoňa bak.